Salam meni hormatly adamlar. Garaşsyz baky beterep ýurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýyllygyna bagyşlanan sergide bolup, ýurdumyzyň işur düzümleriniň öňürýän önümleri, Senagat harytlary, kimim uluň görnüşleri bilen tanışdy. Bilen hormatly prezidentimiz Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň döredilmeginiň 14 ýyllygyna bagyşlanan sergide gatnaşmak üçin paýtagtymyzyň gözel künjekleriniň birine ýerleşýän Tüwda Senat idarasyna geldi. Bir yerde guralan sergide görkezilýän dürli harytlar hemde önümler barada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew hemde ýurdumyzyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew hatabat berdiler. Ýadyrky döwürde milli ykdysatymyzyň döwleti dahilde ulgamyny ösdürmek, telekeçilik başlangyçlaryny gollamak, ýurdumyzda amala aşyrlayan döwlet siýasatynyň ileri turýan orlarynyň biri bolup durýar. Şunun bilen baglykda ýadyrky zamanyň özün tejribesinden öwralanyp, huduty ulgamyň ykdysatymyza eýleýän ornunyň berkitilmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Munyň özi türkmen telekeçileriniň dürli ogurlar, şol sanyna adyk we beýleki harytlaryň önümçigi boýunça bilen sepkitleri eýlemegine giň ýol açýar. Bugün Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesi ýurdumyzyň huduty iş öwürliginiň wekilleriniň 27 000 gowragyny özünde jemleýär. Tergide oňa gatnaşýanlaryň 200 golaýy, şol sanyna Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düzümleýin idaralary, artysgal paýdalar täzeçilik banky, paýtagtymyzda hemde welaýetlerde giňerimli döwlet taslamalaryny durmuşa geçirýän iri kärhanalar we hojalyk jemgyýetleri öz diýwarlyklaryny gurnadylar. Hormatly prezidentimiz tergide görkezilýän önümler bilen tanışygyň dowamyna artysgal paýdalar täzeçilik bankynyň Teljeş we Tehnologiýalar merkeziniň diýwarlyklaryny beýan edilýän hemde büyük düzümleriň tazyşly ösüşi barada gurrun berýän maglumatlar bilen içgin tanışdy. Hormatly prezidentimiz tergide görkezilýän önümler bilen tanışygyň barşyna özüniň ýokary killi önümleri bilen ýurdumyzda we daşar döwletlerde meşhurlyk gazanan Hasar, Miskär, Duýgy, Altyn Ýunus kärhanalarynyň Barz, Oğuzhan, Akkar, Datmeni we beýleki Süwda belgili süýji kökü öňürýän telekeçileriň görkezýän önümleriniň görnüşleri bilen gyzyklandy. Melim bolşaly bir önümler ýokunlyk derejesi we ýokary halkara önümlerine laýyk gelmek bilen dünýäniň talapkar badarlarynyň uly isleglerinden peýdalanýarlar. Munyň özi türkmen telekeçileriniň önümleriniň diňe bir ýurdumyzda däl, eýtem onuň çäginden daşda da giň meşhurlygy iyi bolýanyny görkezýär. Olaryň ýaklaty Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň gazananlarynyň sergisine süýjileriň, köýekleriň we beýleki nigmatlaryň täze görnüşlerini taýýarladylar. Soňky ýyllarda ýurdumyzda talhan we tomut belgili dürli adyk harytlary tarpezleriň uly isteglerinden peýdalanýan adyk harytlarynyň ataryna öz ornuny barhap tuturandyrýar. Talhan Süwdan şanly çörek we çörek önümleri ýurdumyzda geçirilýän bayramçylyklaryň, bagtyar halkymyzyň toý bayramlarynyň we sakawaty destarhanlaryň baş belegine urly. Munyň özi ýazyrky zaman önümçigini ýola goýmak üçin döwlet tarapyndan berilýän gollawdan netijeli peýdalanýan telekeçileriň adyk bolşugyny hassa üpçün etmek, olaryň görnüşlerini artdyrmak boýunça ýöňde durýan wezipeleriň üstünlikli çözülmegine ören jogapkärçilikli we hemme taraply itaatda çemeleşýänliklerini görkezýär. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysatydan ösdürmegiň milli maksatnamasyna görkezilen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmegine hassa möhümdir. Tergi bilen tanışygyň barşyna hormatly prezidentimiz TDA hojalyk jemgyýetiniň ýol başçysy Urazow bilen gurrundaş bolup, onuň ýol başçylygyny öňdürilýän önümleriň görnüşleri, hiýlik hemde adyk harytlarynyň ýokumlylyk derejesi bilen gyzyklandy. Assalamu alaykum arkadaşlar serdarymyz. Sizi TDA haryt nişanly önümçülük birleşigimiziň sergisine hoş gördük. TDA haryt nişanly önümçülük birleşigimiz eti süýdü gaýtadan işleýän hemde köke süýji öňürýän kärhanalardan ibaret. Hormatly prezidentimiz, siziň taýsy tagallaňyz bilen bu kärhanalarda 4 000 gowrak ýaşlar zähmet çekýärler. Hemde her günne 100 tonnadan gowrak adyk önümleri öňürilýär. Öňürilýän önümler ýurdumyzyň 18 000 gowrak Süwda nokotlaryna paýlanýar. Hemen paýlananyna 500 töweregi ýöreteleşdirilen awtologlar bilen paýlanýar. Häzirki döwürde biziň kärhanalarymyzda 1000 gowrak görnüşli adyk önümleri öňürilýär. Bu önümler esasan içerki bazara hemde daşarky bazarlara eksport edilýär. Hormatly prezidentimiz, bu önümler esasan
yerli çiğ malların hem de ö telekeçilenmeden önüren önümleri bilen bilelikte istenilen gaytadan islap alınan önümlerdir. Hormat prezidentimiz. Biz öz yerli fermalanmadan ö telekeçilenmeden önüren sütlerinin täze önümleri çıkarýar. Yani meske yağı täze önümlerimiz çağlar üçün yogurt önümlerini çıkarýar. Hormatly arkadagy serdarymyz. Biz telekeçilere edýän taýsy tagallarynız üçün size köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, işiňiz mudama rowat bolsun. Yurdumyzyň telekeçileriniň süýt, şoklat önümleriniň täze görnüşlerini önürýänligini, doňdurmalaryň, şerbetli içleriň hemde ören köp görnüşli şiirel suwlaryň hil wagtda ýokary halkara ünlerini dolu kyvap gelýänini bellemeli. Bu ýurda ak gar, aýaýdyň, Oğuzhan harit nişanlı ölümlörün yurdumyzyň badarlaryna bolşýaly, halkara badarlaryna geçkinli haritlere gülüler. Bolsa yurdumyzda Hyzygy Ulgamyň öz üçün täze bilintiklerine çykmagy, olaryň milli ykdysatynyň kuwatlanmagyna munasyp goşunt goşmagy hemde telekeçik başlangyçlarynyň höwetlendirmegi ornuny edilýän tagallalaryň oňy netije berýänliginiň aýdyň nişanydyr. Tergide Nurly Meýdan, Arçalyk we beýleki harit nişanly ölümlörüň dürli görnüşleri görkezildi. Munyň özi yurdumyzyň telekeçileriniň öndürýän ölümleriniň görnüşleriniň iýiligderli artdyrylýanyny aňladýar. Hormat prezidentimiz vice-premier Galijewa hemde Tenagatçylar we Telekeçi birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew yurdumyzda ýokary hilli we ekologiýa taraplaryna dolu alaýyk gelýän azy haritlarynyň önümçiliginiň artdyrmagy, bu işde telekeçileriň hassa işiňlik görkezmegi bilen baglanyşly meseleleriň iýiligderli gözegçilikde saklanmalygyny belledi. Bu wagtda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz yurdumyzyň telekeçiler tarapyndan ösürilip ýetirilýän göýek önümleriň we miweleriň gaýtadan işlenmeginiň ähmetliligini belläp, owagyjyk ölümlerini öndürmekde we gaýtadan işlemekde Hyzygy Ulgam tarapyndan öndürilýän ölümleriň görnüşleri bilen tanışdy. Döwlet başçylygymyz häzirki döwürde yurdumyzda adyk bolşugyny hassa öpçün etmek bilen bir gatarda öndürilýän ölümleriň ekologiýa babatda ýokary derece, olaryň hil babatda bildirilýän talaplara alaýyk gelmegi ornuny zerur tagallalaryň edilmeliligini belledi. Munyň özi milli önümleriň bolşulygyny öpçün etmek hemde yurdumyzyň eksport kuwatlyklaryny artdyrmak babatda aýratyn ähmetlidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Tergide takabatly harit nişanly adyk önümleriniň dürli görnüşleri görkezildi. Şeýlekem tergide Rawatçy Tehra, Yunus, Parahat kerhanlarynyň önümlerini möhüm orun berilipdir. Yerli arasda çiğ malan öndürülen dürli görnüşli göýek we miwe önümleriniň hiliniň we ekologiýa taýdan araslarynyň derejesine ýokary baha berilýär. Häzirki döwürde türkmen telekeçileriniň dünýäde ilkinji bolup paýta çigidinden miski ýagyny öndürip başlamagy aýratyn uwunlyjy wakadyr. Munyň özi yurdumyzyň işe urdudymlarynyň häzirki zamanyň öten tejribelerinden uguralyp, öňümçige täçil usullary we sanly tehnologiýalary işiň ornaşdyrýanlygynyň aýdyň netijesidir. Soňra hormatly prezidentimiz yurdumyzyň telekeçiler tarapyndan öndürilýän tenagat ölümleriniň görnüşleri bilen gyzyklandy. Yurdumyzyň telekeçileri dünýä ünlerine laýyk gelýän ekologiýa taýdan arasda ýokary hilli tenagat ölümlerini öndürmekde de özleriniň usatlyklaryny görkezýärler. Hormatly prezidentimiz sergide sintetik ýuwjy, ziýansızlandyrýş, kosmetika we parfümeriýa ulgamyny önümendirýän täçil Hyzygy kerhanasynyň önümleri bilen gyzyklandy. Assalamu alaykum hormatly prezidentimiz. Täçil Hyzygy kerhanasynyň diýwarlygyna hoş geldiňiz. Hormatly prezidentimiz, Täçil Hyzygy kerhanasy 2015-nji ýylda esaslandyrylyp, hormatly arkadagymyzyň biz telekeçilere ýemişçer edýän aladalaryň netijesinden uralyp, Ahal vilayatynyň Akude etrawyna ýerleşen Tenagat zolunyň ýer bölegini bölüp aldyk. Şuň kunna Täçil Hyzygy kerhanasyny 100den gowrak önümlemiz öndürmekde. Ol önümlemizi belläp geçek bolsak, polietilen torbalar, ýuwjy serişdeler, suwuk sabunlar, köpürjükli sabunlar, dürli görüşli antibakterial önümleri bolup durýar. Hormatly prezidentimiz, biz öndüren önümlerimizi şuň gün diňe bir içerki bazara däl, eýsem goňşy döwletler hem eksportymyzy ýola goýduk. Hormatly arkadagly serdarymyz, biz telekeçileriň şu 14 ýyllyk bayramçylygyna wagt tapyp gelip biziň armamyzy berenliňiz üçin diýsen buýsanýarys, biziň işimize has hem bagdalygy berýäňiz, ähli telekeçileriň adyndan şu pursatdan peýdalanyp hormatly arkadagly serdarym, biz siziň janyňyzyň sag bolmagyny, tutýan tutumly işleriniň rowaşlyklary beslenmegini arzu edýär. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamynyň hemme taraplaryndan ösürmegi, häzirki zaman badyr gurallarynyň giňden ornaşdyrylynyň atabyna Hyzygy Ulgamyň ornunyň berkidilmegi,
hormatly prezidentimizin amala aşyran durmuş ykdysat syýasatynyň ileri turýan orlarynyň biridir. Ykdysadiyetimizi bazar gatnaşyklary ýörelgleri esasyna guraýan ýurdumyzda häzirki wagtda hyzywiyetçiligi netijeli we okunly ösürmek üçin amatly hukuk, ykdysady, mali we durmuş şertler döredildi. Munyň özi telekeçiligiň hukuk esaslarynyň salgyt ulgamynyň kämilleşdirilmegine, eksport-import amallarynyň geçirilmegine, yer böлекlerini bermegiň tertibiniň ýeňilleşdirilmegine, ýeňillikli karzdary bermekde hemde telekeçiler üçin karz, gümrük we söwda amallaryny resmileşdirmek işiniň aňsatlaşdyrylmagyna öz beýany tapýar. Biçäreler kiçik we orta telekeçiligi gollamak boýunça 2018-nji 2024-nji ýyllarda üçin döwlet maksatnamasy bilen baglykda amal aşyrýar. Şol maksatnama Türkmenistanda telekeçilik işini işleňleşdirmek arkaly ykdysady we durmuş taýdan ösüşiň ýokary depkinlerini üpçün etmäge gönükdirlenler. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçilik birleşmesiniň sergisi milli ykdysadyýetimiziň döwlete dakylsyz ulgamyny ösürmekde amala aşyrýan oňyn özgertmeleriň aýdyň beýany bolup durýar. Gözden geçirilişiň esasy maksady kiçik we orta telekeçiligi ösürmekde gazanlayan üstünlikleri, bu ýurda amala aşyrýan giňerimli özgertmeleri, ulgamyň innowasion esaslaryny görkezmekden ibaretdir. Soňky ýyllarda emele gelen däwil aýyklykda hyzywdy iş öwrüligiň gazananlarynyň gözden geçirilişi köp babatda dürli gurlardaky täzelikleri hemde telekeçiler tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň we eksport ugurly önümleriň önümçigini ulanýan innowasion işläp taýýarlamalar bilen tanışdyrmaga gönükdirlenler. Tergide tenetkerçilik we amal gaçam sangatynyň önümçigine de giň orun berilipdir. Tergide haly we haly önümlerini taýýarlamak boýunça işleýän telekeçi Eýeberdiýewa haly önümleriniň durly görnüşlerini, torbalary we beýleki haly önümlerini öndürmek bilen bir gatarda halkymyzyň gadymy halyçylyk däplerini, taryhda ulanýan keşdeleri, naşlar dikeltmek bilen meşhurlanýanlyklar barada habar berdi. Çeýlekem telekeçi pursatdan peýdalanyp, hormatly prezidentimize hoşallyk bildirmek bilen berilýän uly gollawyň hyzywdy iş öwrüligi ösürmek üçin döwlet tarapyndan döredilýän amatly şertleriň türkmen telekeçilerine gelejege uly önam bilen garamaga, ata watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmagyň, mehriban halkymyzyň awadançylygyny ýokarlandyrmagyň beýfidine hasy tutun ýerli rehmet çekmäge mümkinçilik berýänini belledi. Hormatly prezidentimiz hyzywdy pudo hyzmatdaşlygynyň hojalygy ýöretmegiň netijeli usullarynyň giňden ornaşdyrylmagynyň bazar gatnaşyklar şertlerine telekeçileriň bu işlere giňden çekilmeginiň ähmetini belledi. Ýurdumyzda kiçi, orta we iri telekeçiligi ösürmek, milli ykdysadyýetimizi hyzywdy pudogyň eýilýän orny pogtrandyrmak meselelerine möhüm ähmet berilýär. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Glejew hemde tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew hyzywiyetçiligi mundan meýlekde ösürmek ornuna ýygyderli alada edýänligi, telekeçilere döwlet tarapyndan dirur gollawlaryň berilýäni üçin hormatly prezidentimize ýurdumyzyň ähli telekeçileriniň adyndan tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Hormatly prezidentimiz telekeçiler tarapyndan alınıp barýan işleriň ýygyderli ösürmek babatda degişli ýolbaşlara anyk tawşyklary berip, öýleriniň atyrly işleri bilen milli ykdysadyýetimiziň pogtrandyrmagyna, halkymyzyň hal ýagdaýynyň mundan meýlekde gowlandyrylmagyna munasyp goşun goşýan telekeçilere üstünlikleri arzuw etdi we birden ugrady. Men Akıncı Hozurluk Cemiyetiniň kompýuter hünärmeni Kemal Yalkaw. Biz tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň 14 ýyllygyna bagşlanan serge öz önümlerimiz bilen geldik. Şu günki geçirilýän serge biz üçin hassa täsirli boldy. Arkadaşlar serdarymyzyň sağ adamnyň düşmegi işimizde daha tam höwes öretdi. Biziň esasy önümçilik ugrumuz senagatçylyk ugru bolup, ýokary hilip ekologiýa taýdan arasda penopalistroldan jaýlaryň daşky we içki bedeglerdir. Biz geljekde de hormatly prezidentimiň daşyna jem bolup, işlemedi mundan beýlekde ösdürer, halkymyza mundan beýlekde önümlerimiziň ýokary hilli durly görnüşlerini hödürläp ýetirip durarys. Şu pursatdan peýdalanyp, arkadaşlar serdarymyzyň alyp barýan işleriň rowaç bolmagy, başynyň dik bolmagy, janyň sag bolmagyny arzuw edýäris. Men Şagil Fileman, Belendakawa Suv karhanasynyň esaslandyrjysy. Şu gün biz telekeçiler üçin ören bir bagtlygyň, şatlyklygyň, arkadaşlar serdarymyň şu sergimize geldi. Bizim Suv karhanamyz 2014-nji ýylda döredilen 2021-nji ýylyň awgust aýyndan bäri Ýewropanyň belli görnükli enjamlaryny satyn alyp, öz yerli çymalymyz poliproplen we polietilenden okuwçylaryň oturuşlary hemde okuwçy partalaryny öndürmeklige başlady.
Şol wagtda öz önümlerimizi daşary ýurtlara eksport edip başladyk. Biz telekeçilere hormatly prezidentimiz uly önem bildirýär. Şol öňmi öz zähmetimiz bilen ödär. Şu pursatdan peýdalanyp hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýas. Hormatly arkadaşlar serdarymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan tutumly uly işleri rowat bolsun. Şoň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow bilen Ýaponiýanyň premier ministri Fumio Kisidanyň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşligiň başyna Ýaponiýanyň hökümetiniň başlygy hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow saýlawlarda gazanan önemli ýeňişi bilen töýsürekden otlap, eňi ýokary döwlet wezipesinde uly üstünlikleri arzu etdi. Premier ministri Fumio Kisida köp uğurly iki taraply hyzmatdaşlygyň pultolandyrylmagynyň dowam etdirilejekdigini önem bildirip, döwlet başlarymyzy Türkmenistan bilen Ýaponiýanyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz gutlaglar hemem hoşniyetli arzuwlar üçin tüýsürekden minnetdarlyk bildirip, ýoly goýulan türkmen Ýapon gatnaşyklaryny ýokary baha berýänini, hemem däp bolan köp ýyllyk dostlyk, ynanşmak hemem özara düşünşmek ýörelgilerini esaslanýan hyzmatdaşlygyň mununu ilegim ösürmeginiň aýratyny ähmiýetini ýygtady. Şundan baglykda döwlet başlarymyz öz kärdeşini hemem oňusy bilen Ýaponiýanyň ähli dostlukly halkyny şanly sene bilen gutlady. Hemem geçen 30 ýylda özara bähitli gatnaşyklaryň giňeldirilmegine uly ösüşlere ýetilendigini, Türkmenistanyň hemem Ýaponiýanyň syýasy gatnaşyklary, netijeli söwda ykysady hyzmatdaşlygy, medeni insan-perwer ulgamda gatnaşyklary munun bilen pultolandyrmaga çalışýanlyklaryny kanatlanma bilen beledi. Bugün iki ýurduň deňbar iki taraplaryň görnüşde netijeli hyzmatdaşlyk bilen çäklenmän, halkara düzümleriniň çäklerine de netijeli hyzmatdaşlyk edýänligi belenildi. Muňa dünýäde parahatçylygy, durnuklugy we durnukly ötüşi öpçün etmek boýunça möhüm başlagyşlaryň hemem teklipleň özara gollawy eýe bolýanlygym şaýatlygy diýe. Hormatly prezidentimiz we Ýaponiýanyň hökümetiniň başlygy ýurtlarymyzyň Merkezi Aziýa Ýaponiýa dialogunyň çäklerini, üstünlikli hyzmatdaşlyk edýänliklerini belediler. Şeýle görnüşdäki gatnaşyklar netijeli hyzmatdaşlygyň möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmak üçin oňat mümkinçilik döredýär. Söhbetdeşligiň dowamyna, söwda ykysady ulgamyna, üstünlikli ösürilýän döwletary hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti belenildi. Ýurtlarymyzy pudoklaryň giň toplumy boýunça özara bähitli hyzmatdaşlygy ýoly goýdular. Köp ýyllaryň dowamyna iri Ýapon kompaniýalarynyň Türkmenistanyň yksadyýatynyň durly pudoklaryny netijeli işläp, ýurdumyzy durmuş ykysady taýdan ösürmeň maksatnamalaryny öňde goýulan wezipeleň amalaşdyrmagyna uly goşunt goşýanlyklary nygtaly. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow himiýa we gaz gaýtadan işleýän pudoklarda tagallalary birleşdirmek oňy netijelerini mysal hökmüne getirdi. Şeýle-de ýurdumyzda täze elektrik beketleriniň gurulşygyna Ýaponiýada işlem taýýarlanan ýokary tehnologiýalaryň hemem enjamlaryň giňden peýdalanylýanlygy belenildi. Döwlet başlanmady Türkmenistanyň günüň dogýan ýurdu bilen döwletary gatnaşyklary pultolandyrmagy uly gyzyklanma bildirýänligini tasdiklap, geljekde de Ýapon kompaniýalarynyň diýarymyzda netijeli işlemegine zerur gollawyň beriljekdigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow 2022-nji ýylyň 23-nji 24-nji aprelinde Kumamoto şäherine geçiriljek 4-nji Aziýa ýuwaş ummany suw sammitine gatnaşmaga çakylyk üçin Ýaponiýanyň hökümetiniň ýol başçysyna minnetdarlyk bildirip, häzirki wagtda suw serişdeleriniň täşeýitli hemem netijeli peýdalanmagynyň durnukly ösüşiň esasy kepiri bolup durýanlygyny nygtady. Suw meselesi halkara bileleşiniň öňüne durýan möhüm meselelerin biridir. Oňuň çözülmegi ähli ýurtlaryň tagallarlarynyň birleşdirilmegini talap edýär diýip döwlet başlarymyz belledi. Telefon söhbetdeşliginiň ahyryna hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we premier ministri Fumio Kisida birege berkjan talyk hemem uly üstünlikleri iki ýurduň dostlukly halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Telefon arkaly söhbetdeşlik Ýapon tarapynyň başlanjy boýunça geçirildi. Ene bolsa hormatly prezidentimizin adyna gelen gutlaglar bilen taşadýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine girişmeňiz münasibetli töýsürekden gutlaglary beýan edýän. Hemem size Fransuz halkynyň dosty bolan Türkmen halkynyň bähidine alyp barýan işleriňizde ösünlikleri arzu edýän. 1992-nji ýylyň 6-njy martynda iki taraply diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulan pursatyndan beri Fransa we
Türkmenistan özara gatnaşyklaryny hasam berkitdiler. Siyasi ulgamna Fransa Birleşen Milletler Guramasynyň 1995-nji ýylyň 10-njy dekabrynda Türkmenistan hemişelik betaraplygyny aglan edilen kararnamasynyň awtordaşy bolup çykyş etdi. Türkmenistanda Fransuz institutynyň hem Fransuz Türkmen arheologiýa toparynyň döredilmegi bilen biz Fransuz medeniýetini Türkmenistana ýaýylmagyna hem siziň ýurduňyzyň köp asyrlyk taryhy mirasynyň Fransada we dünýäde wagt edilmegine esaslanýan ýakynlaşmak ýoluny saýlawalyk. Şu 30 ýylyň içinde Türkmenistan Fransuz kompaniýalary bilen binagärlik we guruluşyk, ýere kosmosdan gözegçilik, senagat we tehnologiýalar ulgamlaryna hyzmatdaşlygy ýolu goýdy. Hyzmatdaşlygymyzy dowam etdirmäge, şeýle-de daşky gurşawyň, saglygy goraýşyň, howpsuzlygyň ähli meselelerini bilelikde çözmek üçin ony täze ulgamlarda giňeltmäge taýýardymyzy sizi inandyrmak isleýän Janap Prezident, size belen sarpa goýanyň maradaky inandyrmalarymy kabul ediň. Emmanuel Macron, Fransa Respublikasynyň prezidenti. Bogutluda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Janap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Janap Prezident, siziň Türkmenistanyň prezidenti wezipesine saýlanmagyňyz baradaky habary uly gyzyklanma bilen kabul etdim. Öňümüzdäki ýyllarda ýurtlarymyzyň arasynda eşjeň we netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýjagdygymy ana bildirýän. Ýurtlarymyzyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýylynyň belenilýän ýylyna biziň daşary işler, arkalaşyň işleri we ösüş boýunça ministrligimiziň Günorta we Merkezi Aziýa Birleşen Milletler Guramasynyň we arkalaşyň işleri boýunça ministri Lord Ahmadyň we beýleki resmiýetiniň ýakyny iki taraply netijeli dialogy geçirenliklerini ören şartlaryň siziň ýurduňyzyň ýaşyl energiýa çeşmesine geçmegi ugruna bilelikdäki hyzmatdaşlygymyzyň mümkinçilikleri ören uludyr. Howanyň öýtgemegi bilen bagly bilelikdäki tagalalarymyzy durmuşa geçirmek bilen şolar wagtda özara sowda gatnaşyklarymyzy eterge berjek täze ugurlardan dowly peýdalanyp biljekdigimizi inanýan. Size ýurduňyzyň we halkyňyzyň bähbidine tutumly başlanýyşlaryňyzda uly üstünlikler arzu edýän Boris Johnson, Beýik Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paşalygynyň premier ministri. Hormatly prezidentimiziň daşary ýurtlardan getirilýän önümlüň önümçiligini döretmek barada öňde goýýan anyk wezipelerini durmuşa geçirmekde gojurly zähmet çekýän ýurdumyzyň işgör telekeçileri we hususy önüm önerjileri içerki bazarlarymyzy ýokary hilli haritleri bilen öpçün etmek bilen bir hatarda dünýä bazarlaryny uly islegilerleýän gymmatly çegmal serişlerini önermekde uly üstünlikler gazanýarlar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Mary welaýatynyň Mary tranyň çägine gurulan kuwatlygy 3000 tonna teknik uglerody önürýän Dögrewap zawodyň dawral ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmegem muň aýdyň suwtnamasydyr. Mary welaýatynyň Mary tranyň çägine Garagum sehrasynyň gözel künjeginde ýerli telekeçiler tarapyndan bina edilen bu öýrenimçilik zawody Berkara döwletiň täze iýamynyň galkynş döwrüne Sewitde urulan hemde dünýäniň gurulanyna laýyk teknik uglerody önürýän ýeketäk Dögrewap zawoddur. Arkadagy serdarymyzyň hususy ulgamy gollamak baradaky asyrly başlangyçlarynyň çägine ulanmaga berilen bu täze zawodyň açylyş dawarasy Berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüniň ruhyna mahsus toý şatlyklaryna wetsenli. Vilayatyň medeniýet we sunugy saatlary estrada aýdymçylary birleşen tansopolary açylyş dawarasyny özleriniň aýdym saatly toý çykyşlary bilen bezediler. Milli medeniýetimiziň hemde aýdymsal sunugatynyň ýeten belin derejelerini wasp edýän hemde halkymyzyň ruhy dünýäsini baýlaşdyrýan çykyşlar uzaklara ýan salyp dawarat nişanlarynyň göwünlerini hasam belinde götürdi. Bu ýerde ýerine ýetirilen aýdym saatlar Berkara döwletiň täze iýamynyň galkynç döwrüniň ajaýyp hoş owazly mukamlary bolup ýaňlandy. Dawaranyň dowamyna çykyş eden adamlar ýeri gowrunly önümçilik zawodyň işe girilmegi münasibetli welaýatyň hemde etrabyň bagtyar ýaşaýjylaryny meherli gutlap önerjiligi ýokary bolan bu zawodyň geljekde milli ykdysadyýetimiň hemde himiýa senagatynyň ösüşlerine uly goşan goşşokdygyny uly buýsanç bilen belediler. Ýurdumyzda hemde oň önümçilik pudoklaryny täze ösüşleriň belin gadamlary bilen öňe barýan arka dagly serdarymyza alkyş sözlerini beýan etdiler. Ýokary ruhurentlige beslenen dawarada teknik uglerod önürýän täze zawodyň guruluşy gurnama işlerine tapawutlanan Ediza Hojalyk jemgyýetiniň işgärlerini hormatly prezidentimiň adyndan sowgatlary goşurly. Soňra dawaratnaşan ýaşyl neslin wekilleri hemde mehrem inenler täze önümçilik zawodynyň Dögrewap binalaryny aýlanyp gördüler.
Zawodun hünärmenleri olary bu zawodun edara binasy dolandyryş merkezi hemde beýleki durmuş maktatly desgalar bilen tanıştyrdylar. Zawodun ýokary tehnologiýalarly üpjendilişi hemde ýokary kilitseniki önüm öndürmekdäki mümkinçilikler bilen gyzyklandylar. Zawodun önürýän önüminden gurulan serginem synadylar. Mare Travdan şäherine Mare Aşgabat avtomobil ýolunyň 50-nji kilometrligine ýerleşýän bu täze önümçilik zawody 2 bölümden ibaratdyr. Iqtisady taýdan kuwwatly ýylla 3000 tonna çeýniki uglerod önürýän bu täze zawodyň gurulmagy ýurdumyň önümçilik kärhanalaryny ýokary hili çeýniki uglerod bilen üpjün edip, daşarýat bazarlaryna bu gymmatly önüme bolan islegiň artmagyna uly ýardam berer. Şeýlede ýurdumyň gaz himiýa senatynyň ösdürmegine münasip goşant goşar. Döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňillikli garz pul serişdeleriniň we hojalyk jymetiniň öz serişdeleriniň hasabyna gurulan bu zawodyň umumy tutýan meýdany 10 hektara barabardyr. Zawodyň tutýan meýdanyny edara binasy hyzmat ediş desgasy, ammar hemde barlaryny okady, önümçilik bölümi, suw arasy desga, suwurş lagym hemde ýanyň howpsuzlyk howuzlary, suw üpjünçilik bekedi hemde beýleki elektrik ulgamlary bar. Bu ýerde bir näçe täze iş ornlary açylyp, işçileriň naharlanmagy we dinç almaklary üçin ähli amatly şertler döredipdir. Kuwwatlygy ýylla 3000 tonna çeýniki uglerod öňürmäge niýetlenen bu täze zawod Ýewropanyň hemde daşary ýurtlaryň belli kompaniýalarynyň ýokary tehnologiýaly iň kämil enjamlary bilen üpjün edilenler. Zawodda oturdulan ähli enjamlar dolandyryş merkeziniň üstü bilen dolandyrylyp, olara sany ulgam hemde awtomatik usulla gözewçilik edilýär. Bu ýerde ýokary basaçly tebigy gaz paýlajy beketine gelip, reaktorda ýokary derejedäki gyzgınlykda gazdyrylýar. Soňra sowadyjy ulgamyň üstünden geçirilip, sowudylýar. Himiki serişdeler bilen hadise geçirilip, saglaýjy enjamlar arkaly süzgüçlerden süzülýär hemde ognuk görnüşe getirilýär. Soňra oň düzümi arasylanyp çeýniki önüm saglaýjy enjamyň kömegi bilen 1 tonnalyk şeýlede 10-25 kilogramlyk haltalary gaplanýar. Bu önüm esasan ýurdumyň senagat önümçiligine rezin turbo we durly görnüşli boýok elektrik geçirjileriniň daşyny örtmek hemde ýelim önümçiligine giňden ulanmak üçin amatlylar. Zawodyň barlakhana bölümi hem hil barlygynyň ýokary derejeli enjamlary üpjün edilipdir. Tejribeli hünärmenler bir ýerde önümiň hil barlaklaryny geçirmek bilen öňürleýän çygymalyň dakallyk çygylyk derejelerini, eredijiligini, düdümindäki mehaniki garynlaryny kifitleýärler hemde fiziki guruluşyny anyklaýarlar. Alman ösen tehnologiýaly iş tejribeleriniň hususy ulgama giňden ornaşdyrylmagy netijesinde tebigy gazdan alynýan çygymal serişdesi bolan çeýniki ugleroda diňe bir içerki bazarlarymyzda däl, daşary bazarlaryna da istek barhartýar. Açılış dawraty gününe zawodyň hünärmenleri bilen Hatay Halk Respublikasynyň işgörleriniň hemde hususy kärhanalarynyň ýol başlarynyň arasynda sany ulgam arkaly iki taraplaryň gepleşikleri meselli. Gepleşiklerin dowamyna daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen bu zawodyň önürýän çeýniki uglerodyny satmak hemde satyn almak barada şertnama baglaşylyp, alalaşyklar gazanyldy. Önümçilik maksatly çeýniki uglerodyň berqara döwletiň täze ýamyna galkynyş döwrüne önürlük başlanmagy, öz önürýän ýokary hili önümleri bilen içerkimde dünýä bazarlaryna münasip orun alýan ýurdumyň işe telekeçileriniň gazanan uly üstünlikleriniň biridir. Zawodyň işläp başlan gününe önürlen çeýniki uglerodyň ilkinji tonalary ýürüýte ýük awtouloglary arkaly ýurdumyň içerkimde dünýä bazarlaryna urulyp başlandy. Zawodyň giýjeki ajaýyp görnüşem, döwrawa binalaryň durky bilen saglaşyp, öz boşly gözel keşif emele getirýär. Şeýle kuwwatly zawodyň ýurdumyzda gurulyp bolmagy bermegi, milli ykdysadymyzyň batyl depkinler bilen üsýänligine şaýatlyk edip, her bir bagtyar raýatyň kalbyna berqara döwletimizde arkadaly serdarymyzda bolan egsilmez buýsanç duýgusyny döredýär. Şonuň üçin hem zawodyň işgärleri arkadaly serdarymyzda tüýs sürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Hormatly Prezidentimiziň milli ykdysadyýetimiziň esasy pudoklarynyň biri bolan owa hojalyk pudogyny amalaşyrýan döwrewap özgörtmeleri, bogurda kabul edýän kararlary güneşli diýerimiziň gök ekrançy kärençileriniň bol hasyl ýetişdirmek ugruna alp barýan işlerine has oýlanşykly, hem jogapkärçilikli çemeleşmäge ruhlandyrýar. Ahly ulaýatynyň kärençileriniň ekin meýdanlaryna elatyn günlük etlegi bildirýän azyk önümleriniň biri bolan yer almany hem sogany öz wagtyny we talaýyk ýetişdirmek ugruna alınıp berilýän işlerim bu aýdylanlara şaýatlyk edýär.
Yurdumuzda berqarar döwletiň täze iýamynyň galkynjy döwrüne gadymy ahal ýaýlasynyň hasyl saatlarynyň ihlasy bilen bereketli toprağymyzda ösdirilip ýetişdirilýän ýokary hili ýer alma hasyly uluslara eýe bolýar. Vilayatyň Göktepe tramynyň göw karançy hasyl saatlaryny ýerine ýetirýän işlerim öwga münasipdir. Şol önümler bugun köwünde ak bazarlarymyzy bedäp, halkymyzyň adyg üçinçiligine uly goşant bolýar. Hormatly prezidentimden bu awatda kabul eden ýurt bähbetli kararlaryny durmuşa geçirmegi özleriniň baş maksadyny öwren vilayatyň işine usat ekrançylary şu ýylla etrawyň toprak howa şertlerine laýyklykda ilatyň gündelik istek bildirýän önümleri bolan yer almanyň bolken bereketli hasyny ýetişdirmek ugruna ihlasly zähmet çekýärler. Erkwata käränesi daýhanlaryň rehmeti hem ihlasy bilen talabalar ekiş geçirilen yerlerde yer almanyň kadaly göwgörülüşiniň gadanlanmagy bolsa daýhan rehmetiniň kemsiz ýerine düşýäniniň aýdyň nyşany bolýar. Ekin meydanlaryna bugünkü günde tekid göwgören, hatar tutup oturan yer almalar, ekin meydanlaryna görk berip oturşy bolsa, bu ajaýyp görnüşi synan her bir adamyň kalbyna şu ýylla bu ekiniň bol hasynyň ýetişdirilejekdigine bolan anam hasa belende göterýär. Yer alma hasyny ýetişdirmek oňa agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda ýygyt etmekde, wagtly suwaş işlerini suwy tygyşytly peýdalanmak esasyna alyp barmakda welaýatyň edermen göw krançylary hasa talabalar işler alyp barýarlar. Erkwata möhümden işlerin biri bolan yer almanyň hatarara bejergetini geçirmek işine girşildi. Yer almanyň hatarara bejergetine has kämilkem huwatly bejerget traktorlarynyň dol güýjüne işledilmegi gadanalýar. Hormatly prezidentimden owa hojalyk pogdagyny almesasy ösdirmek babatda öňde goýan wezipelери üstünlikli durmuşa ornaşdyrylýar. Şoň esasyna wasa käränçiler bilen hasaplaşyk işleri öz wagtyna geçirilýär. Munyň özi owa hojalygyny öňümenilerde uly gyzyklanma döredýär. Erkwata ahali vilayatynyň Göktepe tramynyň ekin meydanlaryna sogonyň bol hasyny ýygnamak işleri gyzyklygyny anyp barlýar. Öz işlerini usat käränçileriň tagalasy bilen meydana ösdirilip ýetişdirilen sogonlaryň her biriniň öz tebii aýratynlyklaryna görä ýygyt etmek işleri agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda anyp barlýar. Munyň özi olarda daýhan ihlasy bilen ýetişdirilýän göwkinleriň her biriniň bol hasyl toplamagyna getirýär. Vilayatyň owa hojulukçylary döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş hem hoşalyk sözlerini aýdýarlar. Ýurdumyzyň telekeçileriniň sergisini öz boluşly üstünliklerini garşylan önümçiliklerini birim paýtatymyzdaky Parahat hususy kärhanasydyr. Bu ýerde körpelere niýetlenen iýmetliň täze görünüşi öndürilip başlandy. Milli önüm önürjülüň haritlarynyň giňgerimde peýda bolmagy we gurdaky ötüşiň ýokurdygyny görkezýär. Ýurdumyzyň senagatydan ösüşiniň ýokary depkine eýe bolmagy köp taraply ösüş bilen berip baglanşyklylar. Şunu daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümliň önerilmegi esasy ur bolup durýar. Şu ýörelgäni baş maksat edinýän toplumlaryň birim Türkmenistanyň senagaçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy Aşgabat şäheriniň Parahat hususy kärhanasydyr. Işlen köp uğurly häsiýeti toplum üçin baý tejribe toplamagy mümkinçilik berdi. Toplumda çağlara niýetlenen ýeserje adly prölüň taýýarlanyşy artdyrylyp, täze piseli şokolat pastatynyň önümçiligi ýoly goýuldy. Bu önüm 350 gramlyk aýny gaplary gaplanýar. Önüm üçin arasa çygmarlan ulanylmagy belärlikleri, täze önüm taýýarlanlaryna hiç hili himki goşunylan ulanylmaýanyny ören guwanyrçydyr. Ýokary hilli ekologiýa taýdan arasa türkmen önümi sarp edijilen uly islegine eýe bolýar. Türkmen püresi daşary ýurtlardan getirilýän önümlerden artykmaçlygy bilen tapawutlanýar. Şonuň üçin ýaşy 6 aýdan ýokary bolan körpelere niýetlenen önüm islegli haritlaryň biri bolup durýar. Çağlar üçin püre taýýarlayan ýurdumyzdaky ýeketek kärhanada bu önüm bilen önerilişi barha artýar. Toplumda häzirki zamanyň kämil enjamlarynyň işledilýäni aýratyn belärlikleri. Önümüň aseptik usuly gaplanylmagy onuň möhletini bir ýyla çellik kepilendirge. Ýokary hili tagamly önüm desine söwdan ukatlaryna uradylýar. Önümçilik bilen utgaşyklykda hyzmatdaşlar bilen deslapdan alalaşyklan baglaşylmagy işleň ýokary netijesini öpjün edýär. Bu sazdaşyň önüm bilen sarp edijileri bökdönçde ýetirilmegine uly ähmiýeti bardyr. Ähli babata eslegilen öwrenilmegi netijesinde öneriljek önüm bilen haridarynyň köp boljakdygyny eýýämden aýdyp bolar. Bu önümlere içerki bazarda bolşýaly sebitiň ýurtlaryna da eslegin barha artjakdygyny hyzmatdaşlaryň deslapky gepleşikleri tasdiqlaýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiligi, hususiýetçiligi ösürmek boýunça geljegi nadarlayan özgörtmeleri Parahat hususy kärhanasynyň işgärlerini täze üstünlikleri ruhlandyrgan. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň halkyň arkadagy zamanasy ýylyna ýurdumyzda raýatlarymyzyň saglygyny nazarlayan tutumlary, belent maksatly işlere, sadyn durmuş ýöreliglerini hemem adam hukuklarynyň öpüşün edilmegine başlanan çärelere giň gerim berilýär.
Türkmenistan'ın Milli Gençlik Halk Maslahatynyň we meclisiniň başlanjy bilen ýurdumyzyň Energetika Ministrliginiň Türkmen Hime Döwlet Konserniň guramagyna geçirilen wagyz nasihaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Depkinli ösýän ykdysady taýdan kuwatly, her bir adamyň durmuş taýdan goruglygy ýoly goýulan döwletimizde adamlaryň halal zähmet çekmegi, ýaşlarymyzyň okumagy, hüner edinip ökde hünermenler bolup ýetişmegi, münasip din jalmagy üçin ähli şertler döredilýär. Bular baradaky görüňler çäreliň içinden erşara solup geçdi. Maşgala mukaddesligi, milli gymmatlyklar diýip surlarymyz hereket edýän qada kanunlary berja etmek, kanunlygy we hukuk tertibini öpçün etmek, raýatlyk hukuk bilimlerini artyrmak, hukuk medeniýetini kemale getirmek, ýol hereketiniň howpsuzlygy, kanun bozulmalygyny öňüne almak, watan söýjüligi, insanperwerligi, zähmeti söýgüni terbiýelemek, döwletimiziň we jemgyýetimiziň gazananlaryny hasyn berketmek, täze derejelere çykarmak, çärelerde esasy üns berilen ugurlygyň biri boldy. Raýatlara köpçülikden beden terbiýe hereketlerine çekmek, sagdan durmuş ýöreligleri ıgrarlygy gazanmak baradaky çykyşlara da uly orun berildi. Ýurdumyzda her bir maşgalanyň awadan durmuşda ýaşamagyna, ýaş nesillerimiziň milli we umumy adamzat ruhy gymmatlyklary esasyna terbiýelenmegine gönüktirilen toplumyň özgörtmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Çärelerde köpçülikden ekologiýa çäreniň ähmiýeti, adam saglygyna peýdasy, velosiped sportuny ösdürmek we wagyz etmek möhümdigi belenildi. Giňgerimde maslahatlarda kuwatly ruhy mazmun jemlenýär. Ol belentiraytlygy we watançylygy wagyz nasihat etmekde, ýaşlary terbiýelemekde uly ähmiýete eýedir. Çäreliň ýokary ruhlyligi halkymyzyň miýzemez agzy berligini, bütewligini alamatlandyrýar. Futsal boýunça milli ýygynnymyz Aziýa çempionatyna hukuk gazandy. Toparmada bu üstünlüge doguşluklarda gazanan ýeňişleri bilen münasip boldy. Türkmen türgünleri Kırgızstana tamamlanan saylama oýunlaryň şäherlerine önämli ýeňiş gazanyp, Aziýa çempionatyna çykyş etmäne hukuk gazandy. Ýerleşlemiz ilkinji duguşygyna Kırgızstanyň milli ýygynnysyny 3 ýyl hasabyna utdy. Bu duguşyň ýerli jan koýarlaryň ýokary derejede gollanmagy bilen geçenligine garamazdan türkmen futsalçylary ýeňiş gazandylar. Futsalçylarymyz garşydaşynyň derwedesinden jogapsyz 7 topa geçirdiler. Futsal boýunça Aziýanyň çempionu bolan Eýranyň ýygynnysy bilen geçiren duguşygyny ýerleşlemiz erjel oýnamak başardylar. Duguşyk garşydaş toparyň artykmaçylygy bilen tamamlandy. Türkmenistanyň milli ýygyny topary geçiren oýunlaryny jemi 10 top geçirip, önämli ýeňişine baýram etdi. Ýerleşlemiz 6 utuk toplap, toporda 2-nji orny eýledi. Bu ýagdaý futsalçylarymyza öňde boljak Aziýa çempionatyna çykyş etmäge mümkinçilik berýär. Aklim ýaşynda da ýerleşlemiziň şowly çykyş etjekdigine berk ynanýar. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şoň 13-nji aprelde saat 20-den 14-nji aprelde saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup, demografik güneşlerden teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gejesine 10-15 gradus, gündüzüne 18-23 gradus maýly bolar. Ahal welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup, demografik güneşlerden teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 24-29 gradus maýly bolar. Mary welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup, ortadan ordan teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gejesine 15-20 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Lewap welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup, demografik ordan teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gejesine 14-19 gradus, gündüzüne 30-35 gradus maýly bolar. Daşy welaýatyny ötkäpdirýän bulutly howa bolup, ortadan ordan teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal ösür. Howa gejesine 15-20 gradus, gündüzüne 28-33 gradus maýly bolar.
Paytahtymyz Aşgabatda ütkäp duran bulutly howa bolup, demir kunatlardan teyli sekundda 10-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesini 16-18 gradus gündüzüne 24-26 gradus maýly bolar. Ýurdumyň 10 aprel aýynyň 14-nä magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütkäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada todan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütkemi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňuýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz bolan 2 metr araçagy berje etmek elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berk berje etseňiz ýylyň islenik paslanyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkanşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri wetlenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.